Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 8-nji sentýabryna aksanyna Aşgabat bilen Paryjyň arasyndaky aviagatnawlar täzeden ýola goýular. Ankarada magtumly Praga bagşynyň halkara beýsişik eglan edildi. Türkmenistan bilen Pakistan ulug we sowda hyzmatdaşlygyny pogtalandyrar. Birleşen Arap Emirlikleri bilen Hitaýyň arasynda TV gaz boýunça hyzmatdaşlyk şertnamasy baglaşyldy. Habarlar yetirýäris. Mehriban müştaqlar, gelin indi bolsa habarlarymyza giňişle ýetiredip geçelim. Aşgabat bilen Paryjyň arasyndaky aviagatnawlar täzeden ýola goýular. Türkmenistan ýakyn aýlarda Aşgabat bilen Paryjyň arasynda aviagatnawlaryny gaýtadan ýola goýmak üçin tehnik işler alyp barýar. Bu barada Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktorynyň ornatary Batyr Annaýew Fransuz kompaniýalary bilen geçirilen işewirlik doşluklaryny belläp geçdi. 2013-2018-nji ýyllarda üstünlikli alınıp berilen Aşgabat-Paryj aviagatnawynyň iki ýurduň arasyndaky eň bir möhüm aviagatnawlaryň biri bolandygy belenildi. Aviakosmos ulgamyndaky türkmen-fransuz hyzmatdaşlygy barada maglumat beren Annaýew satyn alynan Airbus kompaniýasynyň A330-200 kysymly P2F görnüşli iki sany täze ýük hawa gemisiniň aviagatnawlaryny kuwatyny artdyrandygyny beledi. Fransiýanyň Soyuz Aviation kompaniýasy bilen hyzmatdaşlygyň netijesinde Türkmenistanyň özüniň milli emeli hemrasyna ýa bolan ýurtlaryň sanyny goşulandygy ma'lum edildi. Milli emeli hemra ýurtda ýokary tezlikli wagtwalary gatnaşygy öpçün etmäge mümkinçilik berýänligi aýdyldy. Ankarada magtumly Praga başynyň halkara beýsişik eglan edildi. Türkiýe Respublikasynyň paýtagty Ankara şäherine arkada şäheriniň tanışdyrýş dawaty hemde magtumly Pragaýyň 300 ýylygyna başlanan halkara beýsişiň badalyga berilmegine başlanan çäre guruldy. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyndaky elçihanasy hemde Türkiýe dünýäsiniň injener we binagarlar birleşiginiň gollaw bermegine Ankara şäherindäki Jemgyýetçilik Bilimleri Uniwersitetiniň binasyny arkada şäheriniň tanışdyrýş dawarasy hemde magtumly Pragaýyň 300 ýylygyna başlanan halkara beýsişiň badalyga berilmegine başlanan çäre guruldy. Dawarly çärelere diplomatlar Ankara şäheriniň Mamak etrawynyň hekimi Murat Köse, jemgyýetçilik syýasy gurumlaryň ýoldaşlary, dörejilik we ilmi intelligensiýanyň wekilleri, Türkiýanyň öňdewarjy ýokary okuw mekdepleriniň ýoldaşlary we professor muallimleri, şeýle hem köpçüliklerini habar berýärleriniň wekilleri gatnaşdy. Arkada şäheriniň tanışdyrýş dawarasynda täze şäheriň taslamasynyň ilkinji nowaty Türkmenistanyň durmuş ykdysady ösüşine we ilatyň ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmagy gönükdirlendigini taýdy. Şeýle hem çäre gatnaşanlar täze arkada şäheriniň taslamasynyň durmuşa geçirilmegine ýatdan çykmajak täsir galyrýan ajaýyp şäher döretmäge mümkinçilik berýän binagarlykdaky milli depdesuwlary göz öňüne tutup, häzirki zaman öňdewarjy tejribäniň ulandygyny belediler. Türkiýe dünýäsiniň injener we binagarlar birleşiginiň baş sekretary İlyas Demirci öz çykyşynda 2024-nji ýylda Türkmenistany we ähli Türkiýe dünýäsinde beýik akyllar şäheri magtumly Pragaýyň 300 ýylygynyň giňden bellenip geçiljekdigini belläp geçdi. Magtumly Pragaýyň diňe bir günnogorda däl eýsem tutuş dünýäde poeziýanyň ösüşine uly goşunt goşandygyny belläen İlyas Demirci Türkiýe dünýäsiniň injener we binagarlar birleşiginiň geňeşini tarapyndan Türkiýe dilli döwletleriň ýaş alimleriň arasynda magtumly Pragaýyň dörejiligine başlanan halkara beýsişini geçirmek hakynda çözgüt kabul edilendigini uly buýsynç bilen bellädi. Beýsişiň emin agzalarynyň düzümi 2023-nji ýylyň 5-nji oktýabrynda eglan ediler we onuň netijeleri 2024-nji ýylyň maýyna jemlenir. İlyas Demirci bu halkara beýsişiniň geçirilmeginiň magtumly Pragaýyň dörejiliginiň Türkiýe dünýäsiniň alimleriň arasynda hassa giňden ýaýbanlandyrmak hemde halkara medeni gatnaşyklaryň ösürilmegine mümkinçilik berjekdigini bellädi. Türkmenistan bilen Pakistan ulug we sowda hyzmatdaşlygyny pogtalandyrar. Türkmenistanyň Pakistandaky elçisi Atajan Mewlamow Islamabadda Pakistanyň federal sowda we senagat ministri Qohar Ejaz bilen doşdy. Pakistanyň sowda ministrliginiň berýän maglumatyna görä, doşlukda sowda ýollary we demir ýol ara baglanşyklary, gaz geçirjileri we istaşyr sowda ýaly oglardaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aran maslahatlaşyldy. Taraplar özara peýdaly infrastruktura taslamalaryny durmuşa geçirme mümkinçiligini taýdylar. Pakistan bilen Türkmenistan ykdysady we
sowda gatnaşyklaryny berkitmek we seyit ýurtlarynyň arasynda ykdysady integrasiýany güýçlendirmek barada ýalaşdylar. Minister bu dowuşçugyň Pakistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky sowda we ykdysady gatnaşyklary puhtalandyrmak üçin möhüm ädimdigini aýtdy. Sowda ýollaryny açmak we iş öwür gatnaşyklary giňeltmek biziň esasy wezipemizdir diýip minister beledi. Türkmenistanyň elçisi hem özgedegine Pakistan kompaniýalaryny akylly arkada şäheriniň gurulşyk taslamasyna gatnaşmaga çağırdy. Pakistan'ın gurulşyk materiallaryny we enjamlaryny satyn alynmagyny mümkinçilikleri maslahatlaşyldy. Iki ýurduň arasyndaky sowda we ykdysady hyzmatdaşlyk barada aýdyp, federal minister Pakistan'ın Türkmenistana geçirilýän sergi çärelerini işin gatnaşykdygyny aýtdy. Birleşen Arap Emirliklari bilen Hytaýyň arasyna TV gaz boýunça hyzmatdaşlyk şertnamasy baglaşyldy. Birleşen Arap Emirliklari ADNOC gaz kompaniýasy bilen Hytaýyň döwlet eýetçiligindäki PetroChina kompaniýasynyň arasyna sowuklandyrylan TV gaz üçünçilik şertnamasynyň baglanşylygyny habar berdi. ADNOC kompaniýasy tarapyndan berilen beýanata görä Birleşen Arap Emirliklari bilen Hytaýyň arasynda iki tarapdan gatnaşyklaryň çäginde baglaşylan LNG şertnamasynyň maliýe bahasynyň $450 milyon bilen $550 milyon aralygyna dagyň ma'lum edildi. Birleşen Arap Emirlikläriniň kompaniýasynyň baş direktory Ahmet Alabri Hytaý LNG bazaryny möhüm orny elýär. Bu şertnama günorta günnogor Aziýadaky ornymyzy güýçlendirir diýip beledi. ADNOC kompaniýasy iýul aýyny Hindistanyň Indian Oil Corporation Limited neft korporasiýasy we awgust aýyny Ýaponiýanyň döwlet eýetçiligindäki JAPEX kompaniýasy bilen LNG üçünçiligi barada şertnama baglaşdy. Ine mähriban müştäkler ata watan Sweda saýlanan habarlar gepleşigimizden şoňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Birleşen Arap Emirlikläriniň diplomatik akademiýasynyň wekilleri halkara gatnaşyklary institutyna bolýar. Ýewropa Birleşiginiň Owganistan boýunça ýerete wekili bilen dowuşjak. Türkmenistan bilen Fransiýa bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk hakynda ähnama gol çekdiler. 13-nji wan sergisi ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanyna görüşýänçä hoşta bolun.